Salam dostlar, men Migraf. Soňky wagtlarda türkmen rap barada videolar koýýan we sizden bu videolary halap tamaşa etýärsiňiz. Menem bu videoda türkmen rap barada 9 san gyzykly maglumat taýýarladym. Migraf. İlginç Türkmen rap aytmy. Gel bana dar vermeğini ödüm tapyan sen gıydı. Hey villan şafi alıp gitti neyin yürümi alıp gitti olurin sinlap gitti oğlunun zirvesini kıynap gitti yok bana tapavdı yok alıcı may vurdu tapavdı yok. Türkmenlerde Türkmen rap'in ilkinci ädimine äden Azat Orazov diýip degişme edilip aýdylsa-da, ilkinci rapper Azat Orazov däl. 2000-nji ýylda daşaguzly şol wagtky MC Partyboy häzirki DZ Ýagmyrlar diýip Şenbe Ferhanyň aýdymyny türkmençe öwürip gapdandan türkmen diline rap aýtýar. İlkinci türkmen rapper bolýar. Yaştanılan rapper. Okay, men. Rap kıyano lüdeyten. Anane kellagi sesi. Atrak astijay. Övüsya övüşün. Şaralar öşün. Hemegim böpün. Ala gelip meni öpsün. Elbette iň ýaşdanalan rapper Azim. Yeni 8 ýaşyndaky Aspiter bilen çykaran duet aýdymlar saýtynda türkmen ýaşlarynyň arasynda giňden tanalýar. Saçım kudur zeki nuli gerek ya ulu boy. Bu gece ulu çağalan bu gece ulu toy. Tam seşatlan hemme ala dalanı buğun koy. Tüm haçan beydip dans etçekten dansam şuun doy. İkinci ýerde öňkülak bilen Iska Galtaman, häzirki ady bilen Iska Muslim. 15 ýaşynda rap notuna başlaýar. Ol rap'a başlandan aşka wagtda tanalýar. İlkinci diss aytym. 2005-nji ýylda Dragon adly rapper Zumer Chas bilen Geçdi Ollower adly Azat Orazov diss aýdymyny ýazýar. Şeýdip geçdi Ollower türkmen rapyň taryhyndaky ilkinji diss bolýar. İlkinci söýüş ulandyran aytym. Iska Muslim'in 2007-nji ýylda çykaran King Kong adly aýdymy türkmen rap taryhynda ilkinji açyk söýüş ulandyran aýdymdyr. İňňe ýazylan aýtym. Psychedelia'nın 2009-njy ýylda ýazan Redin Kurçaw aýdymy türkmen rap taryhyndaky iň agyr diss aýdymyň atyna eýe boldy. Mendilim bir del iki Vaktin dolu inni ettim Arkamdan hihi eder Yüzüme pipi eder Şıdoldu leş Yürüyen şayollah Ekim bölelim Ecengde bölelim Rulo Matik şarpı gıydı Onun götüne uğucam Klak klak Eceng men üçün redin kurucam Şıdoldu leş Yürüyen şayollah Ekim bölelim Ecengde bölelim Rulo Matik şarpı gıydı Onun götüne uğucam Klak klak Eceng men üçün redin kurucam. İň halynan aýtym. Türkmen rap taryhynda iň köp wagt halyň dinlenen aýdym ýene Psychedelia'nın Fençira Mençira adly aýdymydyr. Yarışmağa meyil etyen qat'al Bu maşina basılya yekince qal Bu maşina dinlenya yekince sal Taşarda qış molunu da içine emişe ya Fençira
çıra Gelçi kaliber bıra Nomerim tanrı Yüreğim bardıra Maşinimin ile çaykan ya Kıybyali filmüre Sen çıra men çıra Gelçi kaliber bıra En köp dinlenen aydım. Esbiter'in 2018-nji ýylda çykaran Çepetaga atly aýdymy türkmen rap taryhyndaky iň köp dinlenen aýdymdyr. Diňe YouTube'da paýlaşylan klipleriniň görülme sany 1.500.000-dan gograk. Yeah. Ulu gitçi bari, gelsin beri, tan soynari, gel. Boşadın qırani, öçür çırani, kıymalı hani, gel. Bu gecenin yari, geçmesin guri, aç gurleri, gel. En köp ipleşe atlaşan rapper. Häzirki wagt içinde iň köp gepleşige gatnaşan rapper Esbiter'dir. Ol şu wagt içinde ýaş şowyň 2-nji sanyna, Jaňlaşyň 2-nji sanyna, Tanış boluň 1-nji sanyna, Ýyldyzlaryň Zeki Üniversitesining 5-nji sanyna, şeýle hem öz öýme-öý gepleşiginiň ähli sanyna gatnaşdy. Öýmeýiň 2-nji sanyna başladyk Amerikan halipalara Elias. Şu wagtda bolmalydy. Şeýlik bilen ýene bir wideoň soňuna geldik. Eger wideomy halanmarsaňyz like koýmagy, inniki videolardan habardar bolmak üçin kanalyma abone bolmagy we öz pikiriňizi tesirlerde ýazmagy unutmaň. Men Vigraf. Inniki videomda görüşýänçek hoş sag bolun.